Soňlanmaýan hekaýe. Köşeş Ömer, rahatman balam. Kaçtılarmı? Gittilermi? Olar wajyp däl oglum. Men hemme zat eşitdim. Inni hemme zaty bilýän. Bir näçe taýatlap hastahanada bolun. Birden gaýtaraýma mümkin, başaýlanma mümkin. Geçdi bolsun. Ömer. Günämi geç oglum. Saňa ne hak günä ýonkedim. Näçegim bilmedim. Ýynan altynlarymı şo taýda gördüm de hemme zat üstüsine bolly bolyn. Iqbal muň ýaly çenini aşar öýtmändim. Meni bagşla oglum. Şu wagt iň möhüm zatlaryň biri hyýal kaka. Ol beýgüne. Özüm eşitdim diýdiň ha. Bir zat etmeli. Etjek. Onu da şeýle bir zat ederin bolyn. Iqbal tynalyň edenlerini birin iýini gaýtarjak. Oňa nä derejede hetden aşanyny görkezmeli boljak. Oğlum, Ömürcan sağlıkmı oğlum? Sana ne hem bolu bağlam? Inni gowaýaja, ýaşy. Hudaýa şükür ganimat. Oğlum bilmeyendir. Seni günahledik. Ne hak yere günahledik. Günahımızı geçeveri. Sizi ýene oýnady gerek. Näde boňar ýaka? Nusret, kulagyň bilen eşitdim. Sizi oglar hemme zat boyun aly diýip aýtmy ahyryn. Oğurlar bilen şäherlik däliň nidir bilýän? Alyp salmaýan nidir bilýän? Iniňden ötünç sonra hemme zat gözümden gördüm. Özüni aklamak üçin janyny hopatly tally. Kim edipdir? Oglar näme diýdi? Cinayetçiler belli, jazalaryny çekmeli bolarlar. Şunu bilseňiz ýeterlik bolar. Bilmeýän hakymyz ýokmu kaka? Şunça başdan geçen zatlardan soň näme üçin gidýänini düşünemi? Bilmek hökman näl Nusret. Gutar. Şepagat uýusynyň aýdanyny eşdensiň bir salym hastahanadan çykma. Özüm oňararyn. Arkaýyn bolay. Bir şeylanın sağ gerek oğlum. Başın aylanan ok gerek. Janım fagece, käşke hyýalym aklymdady. Siz bir günah ahir bağlam. Eden etmişsiniz yok. Netip bolsa oto çıkar. Sen bir başın dik bolsun herne. Kurbanın olayın bağlam. Meni bagşla Ömür. Men näme günä ýükledim, şoň üçin bagşlawer. Aslında şu wakanyň şeýle gutarýany begendim. Ýöne olaryň kimdigini näme üçin aýdandok? Ýeýsem sen bolmasaň altynlary çekerek kim taldy? Nusret. Az görýän oğlum. Kimin salany bilemok agam, ýöne arkaýyn bol. Basym onan bilersiň. Bahar nähili? Aýtdym ol oğlum begenni. Hani barçygyn görüp gaýt. Bolýa. Maral hanım. Barlyk netijesi geldi barıp alayım. Bolýa. Jenap Hamdy. Baslanyp barýan şahyna bir möhüm işi bitirip gelmeli. Men sizin aklawjyňyz. Bu zatlary köýüňiz sözjek bolmaň. Men şu zatlar üçin kyn günle gollamak üçin geldim. Şu zatlaryň arkasynda kim bar ha? Men çak edýänmi ka? Iqbal hanymmy? Hawa. Şol hele. Asla boyunmalanok. Tapdan düşenok. Ýöne bu gezek gaty hetden açdy. Gyýdymyň janyny hasetdi. Muny beýle goýup bilmän. Onu tutsakanada çüýretmeli bolar. Şu taýda saňa köp iş düşýär şahynaga. Gaty köp. Menem şeýle bolmagyny isleýän. Ýöne gynansaň mümkin näl. Elimizde subut eder ýaly delil ýok. Ona ähil delil ýok. Hemme zady gurrun bererin. Size hiç kim inanmaz. Araňyzdaky düşmançylygy bilýärler. Cinayetçiler tutulsa mümkin. Ýöne olaram geplermi, geplemezmi belli däl. Onun bir alajy ýokmy? Näsini aýdýaňyz? Inanaýyn, menim şonu tutsakana dykdyrsam, ýekeje armanmam galmaz. Ýöne, aslynda kezzap şaýat tap bolar. Haram däl, halal bolsun. Onu biziň etjek ilajymyz ýok. Iqbal Tynaz şol etmişlerinden soňam azatlıkda döşünü gaýşyrdyp gezer. Sizem halal ýaşa berersiňiz. Ajam bolsa hakykat şeýlerek. Gyýyma eden zatlaryndan soň, oglumy eden zatlaryndan soň jezatyny çekmeli dälmi? Ol siziň eliňizde. Sizde ullakan bir yarag var. Yıllar boyu gizlep ýören yaraňyz
şol pınhan sır. Men kelläme şondan has täsirli, has agyrjyda gelen ok. Düşündüm. Menne arın köyün bolaýmasa, Balkan, bir gün dünýäni başyňa ýakaýmaýyn. Niýetin ýüzümi ýere salmak, awraýma şak getirmek. Şeýsek meniň diýenime hiç kim gulak asmaz. Syryň aýda aýsamam, yaran öýderler. Şol syryň paş bolmasyn diýip şüdökmet atdyň. Ol gatagır Şahin ağa. Sizin baştan geçirenliğiniz size yeňilmi näme? Size her gezek yamanlyk edenine şükür etdiňiz. Ol beýgerli, siz jepa çekdiňiz. Inni gaýtawul bermegiň wagty geldi Jenap Hamdy. Inni özüňizi ezdirmeň. Ol sizden gyýdyňyz aljak boldy. Inni gezek sizinki. Sizem şoň gyýdyny elinden alyň Jenap Hamdy. Ağam, Jigim, men teneden soň öýdüp gatty kynandym ağam. Ötünç soraýan. Teni günälänim üçin men başlajakmy? ötünç sorar ýaly ýagdaý ýok. Hemme geçmişde galdy. Ejem sen näleýdi? Men ýörep bilmesemem gatty şadýan ağam. Teneden bolsaň hiç açan men seni başlamazdym. Gatty gorkdum ağam. Indi men taşlap gitme bolýarmy? Yok. Taşlaman Bahar, taşlaman Canjigim. Hyýalýam nerede? Hyýalýam tutsaňanydan çykdymy? Ne diýip bolsa çykar. Çykar. Sen dilek et, bolýarmy? Bolýar. Bar salymdan sizi kadyýa tak ederler. Bir zat ýemeseňiz yaramarsınız. Alın, sağ bolun. Gorkma Maral hanım, bu men. Bahar soruma geldim. Geç bar yakam sizi gördüm. Adara galmanlaly ekeniň. Baharyň ýagdaýy gowy. Bir salymdan öýe goý berýärler. Alın Maral hanım, şo ýeri kol çekäýin. Lokmany görünjek bolýaňyzmy? Ahir ank netije gelipsiňiz de bolýa. Sag bolun. Sağ bolun. Aýdyp beriň, barlykdan geçecekdim. Häzir. Men näme etjegim bilemem. Nusretden biýdin beýle aýatly hereket etmek göwnüme laýyk däl. We ýoň aýtmady. Görünmedi diýdi. Barladan bilse gaharlanır. Maňa oňanam gaçar. Men oň göwnüne degedim gelen ok. Gorkmaň. Geleceğiniz bara doýlanyň. Maşgalaňy daýaň. Gödüňüne getiriň. Şunça jan etdiňiz, onsoň belki bäwejiňiz bolar. Jenap Nusret bilen siziň durmuşyňyzyň gowanjy, tinişip görüň. Eýse näme, men şonu isleýän. Eýle bolsa gorkma. Barbyr bu garma urmelikde siz hiç kim görmez. Onsoň birden bir göräýdi, men olar sir bermejek bolan arkaýyn bolun. Hakykatdan men sirmi saklarmysyň? Ala detmeň, siziň üçin elimden geleni ederim. Men arzum sizi bagtly etmek tak bolun. Ulokanda däl. Hiç zat aýtmadym eje, geplemedim. Adam ejetine beýle darap bilmez diýdim. Oň ýerine men ýanmaga taýindim. Ýöne sen bolýan. Başga bir ene bolan bolsa näderdi? Hey, ene de öz çağatynda ýowuz daraşarmy? Nädip boyun almaz? Gepleme diýip biler, he? Nädip aňsatlyk bilen gara bagry taşlar? Ne ettin? Hyýal bile gepleşdiňmi? Ýok, ýagdaýymy sorak gaýtdym. Onu näme üçin gittin? Seni mağdaçyk düşündür diýmedimmi? Gepläsen etjek. Eje bir az rahatlan arkaýyn bol, geplemez. Hyýaly bilen okmy näme? Seni hiç açan satmaz. Enedin gödükçilik otogynymy? Şuň kadyýete geçirjek bolýarlar. Kavyetde gepleden etjek. Bolan zatlar diline sypdyraýsa. Aýtma diýene eje. Onu görüň o gaşwat. Hyýal öňkü hyýallar hemme zat et biler. Näme etjek? Saýgyny jaň etjek. Bize bir aklçy tapyp berdin. Şahin ağa ýokmy? Ol etmedi ahire. O korjundan aklçy. Yer bolýa. Onu häzirlikçe menlik işiňiz ýok da, men gitjek. Başga da bir tapar işim bar. Alo, saýgyn. Ayak çekin yoldaşlar. Durun. Garaşın. Kelepçeleri çıkar. Golganlaryny aýyryň. Hadi
Ankarap durma, hayır. Näme boldy? Ayşe diyen, iyidime düşün. Men nere alyp barýarmyn? Ayşe diyen, gelin, görün. Sizmi? Siz berde näme işleýäňiz? Hadi bakalım. Yer vakalı. Minik kuşumuz. Küçücük cüyüce hıvırtaya dolanıp barya. Maral nerede? Bilemok, kızlanıp çıkıp gitti. Nire dedim, hiç tadı aytmadı. Bolya, men hatawy yap gaýdaýyn. Biz ulawda garaşar. Sen ağzı qaraşaymala kenin oğlum. Sepağı doyolaram aytıp tura. Son başın aylanıp altırap yorum oğlum. Şonça bela beterden soňam diýri bolsak alad etmeýje. Aňtadan saat ýeňilmer. Hani, Hadi bakalım. yer, Doğru. yer göni öýe diýer. Kitap kol çekin. Ağzı karışın. Maral korcun sizin karnaşınız mı? Hawa, ýani ýollaşym. Näme boldy? Barlık töleğini yanlışlık güde çıkıptır. 80 lira vermeyin taş ediyen. Ziýany ýok bolyn barlygydan geçmeli ahry. Ol nämen barlygy? Şey dip yadırıptır. Özünü seyret göreyim. Ey Hudaý. Bu barlyg näme üçin edildi? Olar var adam oglumat vermek mümkün näl. İsteseniz Lukman bilen görüşdüreyin. Bolya. Barlığın neticesi yaramadı mı? Lukman hanım Ayşe diyen bir zat aydın. Yanlışmasam ullukan bir kemçilik bar. Näme bolany düşündirjekmi? Näme üçin beni iyilikden boşatdyňyz? Muň berde näme işi bar? Jenap Hamdi düşündiriş berdi. Hemme zady gurrun berdi. Suraty size özüniň berenligini, muňa göz ýetirmän jinayet türeýdilenligini aýtdy. Şeýlemi? Başgaların günahyny boyun almak gerek gel. Sen büyügüne adını ikimiden bilýäs. Boşatmak baradaky resmi namalar taýinlar. Prokuror radilik beren wadyny gidip bilersiňiz. Oturun. Oturun da gıydın. Näme üçin beýtdiňiz? Maksadyňyz näme? Şol işi ejen etdirenini bilýän. Günahny sen hemem Ömer'in üstüne atanını bilýän. Ömer? Oğurlanan altınları şoň çekerini sallyrypdyr. İkiňizem dulağa düşürjek bolupdyr. Baştan geçirýän duýgularyny bilýän gıydın. Birini öz şahyny näde dip beýle zat edýär. Akylym çatanok, seni jinayet eterdi. Özü bolsa döşüni gaýşadyp gelip ber. Sen bolsa dymdyň. Oň aýbyny açmadyň. Sen diýsen arasy hemem ynamdar adam. Beýle ene sana münasip däldir. Oly öz işimiz. Siz goşulmaň. Yıllar boyu içimde kopkun turdup gören sır saklayan olsam, menem koşularım. Göğünüňizi giyin tutun qalkan. Sırıňyz men bilen mazara gömüler. Haýta sır barada eje? Ne hilsir var ediyen gıydım. Tam akıllar otuyor da. Mene düşünmedim. Näme diýjek bolýaňyz gönaýdyň? Ejen bir näçe ýyl olal näme üçin meni işden howany bilýärmi? Sebäbi men bilmelde zady bilýärdim. Sen marada ullukan bir sır. Durun. Seni ýedem düşünemek. Näme hilsir? Siziň aýdýaňyz näme? Näde seňen heley? Başma bela boldun. Sana gitme diýdim-e. Biletim gelen ok diýdim. Canımı cehenneme verer. Senin tek şu üye var gel. Elimle öldürmesem adam olmadım.
Galiba Yalnızmadan ullukan bir kemçilik var. Yani yollaşığında şehir getirmeli borsunuz. Sebebi baharlığın neticesi kovi. Sizin ene bolmanız için hiç ilpefiyelçilik yok. Yani yollaşığında kemçilik bardığını anık bilyen. Nusretcan. Ne hilsir deydiniz? Nemçün aydınız o? Nämeden başlajagymy bilemok diýdim. Sana agyr degerim ka diýen. Döz gelip çydap bilersiň oýdamok. Ýöne bilmäge hakyň var. Nämäni? Aýtsaňyz lan näme? Senin baban... Sen kakyň Jenap Ekrem däl. Yok. Yok, yalan sözleýän. Gynanyrja golup aýtdyň. Howumuzy basmak üçin aýtdyň. Aýdýan sözlemde ýekeje yalanam ýok. Käşkäş onu bilmesem bolmaýarmy, görmesem bolmaýarmy? Ýöne beýle däl. Sen bol. Mundan artyk gepleme. Taňa anamok. Yalan sözleýän, yalan. Şagylymdan ançan yalan sözlämok. Beýle bolmasa näme üçin maňa tökmet atsyň, näme üçin işden goýsun? Şoň üçin edýän. Ary galmak üçin. Aralyan men näl, eçeň. Senden, menden eden hatasy üçin gaharyny bizden çykarýar. Özüň aýt. Haýsy ene öz şagasyny bilgeçen jinaýatçy diýip görkezler. Haýsy ene öz eden jinaýat üçin şagasynyň ýanmagyny isler. Bettir. Näme üçin maňa aýdýan? Näme üçin? Näme üçin yalan sözleýän? Yalan näl? Men antışdym diýdim ahiri. Isle inanma. Yalan bolsa meni atay, öldüräy. Ýöne hasap bermeli adam baram bolsa şol men näl? Ejeň. Ejeňden sonra bar şondan hasap sonra. Bar onundan ýaşlygyny, durmuşyny, ömrüni sonra. Yalan. Beýle zat bolup bilmez. Yok. Bul saygın bul. benim kızım Sen men gıydım alacak bollun. artık Sabır kesem doldurdun. Inni men gesegim. Hasapsız zat yoktur. ne demek? O näme diýjek bolluka? Aralyan men näl? Ejeň. Senden, menden eden hatasy üçin gaharyny bizden çykarýar. Özüň aýt. Haýsy ene öz şagasyny bilgeçen jinaýatçy edip görkezler. Haýsy ene öz eden jinaýat üçin şagasynyň ýanmagyny isler. Alo, saygın. Ne ettin? Polisiýa geldim. Ýöne hyýaly boşalyp goýýardylar. Ne ettin? Hamdi Kozun gelipdir. Ol surasy ölmedim diýipdir. Ýagdaý ýalňyş düşünüpdiň diýipdir. Hyýaly boşalypdyrlar. Ne için? Abla! Uyam. Alo. Ece! Abla! Uyam. Abla! Uyacağım. Ablacığım! Uyacağım. Yeğilik mi? Uyam. Abla! Yeğilik mi? Abla! Ne oldu? Ece, ayt. Maňa hemme zat gurrun ver. Hakykaty biletim gelýär. Geple. Nähil hakikat? Näme üçin? Maňa näme üçin yalan sözledin? Şunça ýyllap, şunça wagtlap, men näme üçin yalan durmuşda olaltdyň? Näme üçin hakykat aýtmadyn? Bolgusyz gepleme, nereden çıkardın burruňy? Besir sen bol. Maňa mundan artyk yalan sözleme. Hakykaty bildim. Maňa Hamdi Korjan hemme zat gurrun berdi. Bizi näme üçin ağlawa saldın? Geple, näme üçin meň ömrüm yalanlany barat? Başga yalanlaňam barmy? Sen meň ejemmi?
Dünyamı başıma yıktın, başıma yıktın. Özümün kimdigmen bilemok. Sen hemmedadın, yalan hemmedadın. Sen yalı ece bolman yeştin. Sen yalı kıydan bolman geçtin. Meni halis iyiriziniz. Senden yatadım, düşünüyen yatadım. Yüzüm dönem, sesim dönem, hemmed atından iyirdim. Durmuşumu buludun. Sen sebepli gün görünlerlerin. Yaşlığım gitti, umidim, baktım, ömrüm gül oldu. Ece koy, biraz rahatlan. Sen koşulma. Hemmed atı sen günahkar. Senden değinip bilmedim. Doğulan gününe nelet bolsun. Senden değinmek için aklımı al mülküm verirdim. Seni istemedim. Hiç haçanım sevmendim. Seni her görümde ölüp direliyordum, yanıyordum. Yüreğim cıglayadi. Sen bilen alın dememem bana zehir yalli. Ciğerimi dağladın. Her edimin yüreğime hançer değilsin çüllü. Men bilen gepleşende, bana degende doğdukta azap çekene dönüyordum. Ne edip ağlananımı, ne edip de doğu düşönümü yadıma salıyordum. Ece befir. Meni ölmeyken göre soktun. Elimi kolumu bağladın. Sen sebepli ne güllüm ne de özgüveni söyüp bildim. Durmuşumu, yaşlığımı, umidimi, geleceğimi elimden allın. İkiydim senden aşağı yıkranıyan, bir çay yıkranıyan. Yıllar boyu çeken adam bestim. Hiç kim eşitmesin, bilmesin niptimdim. Kanaldan havrayını şek etmesin, istedim çıkarmadım. Sana çıdadım. Yönü inni bestir. Bestir. İnni hakikat meyelim molon için hemmedat kutordu. İnni çıdacak gel. Sen İslam ok, görözüm gelen ok, sen sesine meşletim gelen ok. Var git. Gözüm görmesin seni. Git, o varı başı yerden. Yok bol, düşündün mü güm bol. Gümünü çek. Git diyen. Uyan faklan. Dur, o sen uyan del o sen. Uyan dur gitme. Gittin, Ver beni gitme. sen gitmersin. Yok gitme. Uyan koma hakkın yok. O sen uyan del, düşünüyor musun? Yürü önüme düş, yürü. Göyür. Yürü, Uyan faklacak. önüme düş, o sen uyan del. Del diyen sen sana, del uyan. Ol men uyan gitmeni yol vermen. Yok gitsin. Gelmek istemok. İstemok men onu. İstemok. Hani ayrılıyorum da diyen sana. Özgür. Vakay kızım duruverir. Öňür herette doğun. Hey Hudaý näme ajyny howluyanmy? Dem oldu kızım. Yaqtayın oğun bana. Koy. Koy bana. Bollu koy. Koyunlu geçti bollu. Bollu kızım koy. Koy bana. Koy. Näme üçin beýle iş etdin kaka? Näme üçin şoföri hyýar edip berdin? Men başga çıkalgam kalmadı Ömer. Hetden aşan üçün ikbala ceza verecek oldum. Kaka şo ceza boldugymy? Öýmedi yardy. Bizi äskermezlik etdi. Baharın janyny kastetti ahry. Gyýzymy elimden aljak boldy. Yıllar boyu maňdaýymdaky ogry tagmasy bilen gezdim. Ýöne gyýzma, jigerwendime el uzatdy. Şonda da sesim çıkarmaýynmy, almatynmy? Kaka, sen şo cezany ikbal harma beren ok. Gaýtam hyýala ceza berdin. Şoförüň aýan bolmagy ikbalyn beter, hyýaly ziýan ýetirer. Şol ýykylyp galar. Kakasynyň ýoğulyny 3 aý bolan ok. Indinden ejezine bitirer. Hey, ne däýipsin kaka? Ne däýipsin? Akmak diýsäni, men tanamadyk bolýa. Bir kujaýmyndan odal, sen şoň apsynanam ýerip bilmezdiň. O kärhana bizinki. Bir zat bolun Peri hanım. Aladaly görnýäňizdi. Yüreğim mutya, hawa. Pes düşünjesiz adamlar bilen gatnaşyp etmek men gaharmy getirýär.
Beýle kim senin gaharyňyzy getirdi? Nüsret'in katibi. Telefon belgisini soradım. İşin kadasına göre berip bilen okmuşsun. Geldi diýip aýtjakmyşyn. Şo gerekmi? Men häzir Nusret'in telefon belgisini beren. Ýöne gönü jaň etmäň, bir näçe sagat garaşyň. Näme üçin? Ýani ýoldaşy bilen arasy yaramaz. Käbir meseleleri var. Ýene bir näçe sagatdan soň jaň etseň, edil nefsiň agyrjak, ünsü mätäç ýagdaýda Nusret bilen gepleşersiň. Fırsatdan peýdalanyň. Sen nireden gelýän? Nusret, Hassahanadan gelýän gerek. Şunça atlap gidip ýören ekeniň. Arkamdan edip ýören işleň näme? Nusret, Men sana gitme diýmedimmi? Lukmanyň ýanyna gitme diýmedimmi sana? Nusret dinle. Näme üçin men söylemediň lan ok? Näme üçin diňlen ok? Bu ses nereden gelýär Ece? Sen bir ab garaş bakar, men aýlanyp geleýin. Hanım, ılgan yetişin. Näme boldy Zekiye, näme boldy? Senap Nusret Maral hanım urýa. Vay isim gaýtdy, bagtym ýetdi. İşiniň okmy? Näme üçin men söylemediň lan ok? Ey Hudaý, özüň Kaçın ýetişin. şağı biz nämişläli? Näme boldy? Wah Nusret akyldan adaşypdyr, hem Zekek. Näme bilen ok? Näme geple? Vay ýetýär. Nusret, Bu kaka canı cehennemi vereyinle. Ona sözümden çıkaran ehli bolýany görkejek. Nusret ona zar verme. Deytme Cenab Nusret. Nusret sen däredimi? O sana näme etdi? Ömrümü kül etdi. Besir, inni besir. Maral hanım, çağan arzu etmek günämi? Lukmanı görmek cenayet mi? Ur, beyle vurdu, ur. Muň aşagyna galman, öldür meni. Durun Cenab Nusret. Gepleme agzygy yum. Seni asıl önülüsiz özüň. Belan körüg sensin. Vay! Nusret oğlum dur. Oňa näme boldy ka? Maral, Nusret dur oğlum. Oğlum saklan nire varyan dur. Koy verelimi. Koy ver. Cehenneme varyan. Özüme münafik yere varyan. Bolya. Biraz rahatlan bolya. Bolonok kaka, bolonok. Niye söyle? Bana näme üçin açmadyňyz? Niye sakladın? Näme üçin şuň ýaly mesele bardygyny açmadyňyz? Korktum. Bir korktum kaka. Senden, Ecemden, sizin öňüňizde nalaje deýin bolup görünmekden, yine peselmekden, awradan kaçmaktan korktum. Kaçıp ýöre. Kemli size artık berip bilem o. Beýdime Nusret. Kemiň ýokdur. Jigerbendim oğlum. Sen nähili kemiň bolsa da sen men oğlumsun. Oh kaka. Oğlum. İşte bu baba. Gepin kıyıskası kaka. Ben hiç haçan hiç kime oğlum deyip bilmem. Oğlum, canım, damarım deyip bilmem. Nusret. Her şey mi yalan? Kimdi ilk aldanan? Oynanıyor nerede perde bizi? Näme işlesem kem? Nire gitsem kem? Men ýokdum. Ikindi namazyny okumak üçin hiçide gidipdim. Bolan zat şonda bolupdyr. Görsem hyýaly goý verirmidim. Nire gider, näme işler, giyeceğin yarını kimlere varsın? Bir näçe sagatlap gözledik. Özgür görgülem elem tas bolup gözläp ýör. Yer ýarlymy näme? Canga malanok, onu niyet papar kak. Geplemäge ýagdaý bolmansoň, häzir oň ýagdaý agyrdyr. Belki özünden gidendir. Bak, ne deydin kaka, ne deydin?
Özgür oğlum. Yer ne ettin? Hıyal taptın mı? Yok, nilen özledin. Beyleki yerlerin bile özleli. Gerek bolsa onu dana çeli özlep tapar. Sen koşulma. Bu seni kızıklandıran ok. Senin maşgalağın bizim bağvalı olsun. Bizi günümüze koyun. Siz durmuşumuzda peyda olunun son hem bir tersine oldu. Başımıza gelmedik bela kalmadı. Bizden taş durun. İşine Özgür. koşulma. Oğlum yaş oğlunla katı verme. Sen islenin oldu. Höttesinden geldin. Uyam yok. Senin onun dininin. Öyden gitti. Heşelle kakıver. Sana onun beter veren havaraydayn mi? Uyam kovmak bilen dine kıyrından dinmadın. Endi sen oğlunam yok. Gözün aydın. Dinleyen. Akşamınız hayırlı olsun Cenap Nusret. Men Peri, bime de aydam ok gerek. Haydi verin. Men arada bir gün gepleştik ahri. Bilen ahari yer deyiptik. İş bilen mağlanışıklı käbir tatlamalar görür deyiptik. Şuun akşam ne akil görýäňiz? Neme bugün katılayık günnem kediyen Peri hanım. Özümü katı kovduyum ok. Sır kovladınız mı näme? Yok, men sur kovlam ok. Üstüne käbir yaramaz vakalar boldy. Şoň üçin men häzir keyfim yok. Wahy gıynan aydym. Men elimden gelýän zat barmy? Sağ ol. Men dinlemegi başarýan adam. Dertleşetin gelen okmy? Gepleseň, gurrun berseň belki aladan ýeňler, açylarsyň. Bu zatlar gepleşip düzediljek zatlar değil. Onda başga zatlar barada gepleşir bolýarmy? Maksadymyz kelläni durlamak dämi, he? Ýere aýtda. Kayın günüňde ýanyňda boljak bir dost edinipsiň. Keniden pikirlenýärmi? Yer bolýa, sen diýenim bolsun. Men arady. Munyň bolýa. Kızım. Men aýtdym ha. Munçam hal mülk bize hayır getirmez diýdim, bagtly bolmaz diýdim. Hana inni görýäňmi? Gaterwetlik gopdy. Kızım, näme üçin bize aýtmadyňyz? Munça derdin näme üçin içiňizde sakladyňyz? Nusret. Nusret gepletme daydı. Men haçan ağzı maşak bolsam, o meni yumdurdy. Hiç kim aýtdyrmady. İçime aýtdym. 3 ýyl. Tutuş 3 ýyl içimde saklap oturdum. Soňam çydamadym. Men Nusret'i bagtly etmek üçin elimden gelen etdim daydı. Ýöne bolmady. Men näme semem yaranyp bilemok. Nusret meni söýýän ok daydı. Oň dördi özüne ýetik gyýdym. Bu mal mülk baýlyk köpeleli bär oň ýüregi daşy uruly. Görüň ok näme içinde saklaýa. Oňa da düşünjek bolgyydym. Çağasynyň bolmagyny islemeýän röýdýäňmi? Yermin. Men näme diýen daydajan? Durmura çykanym bäri ene bolmaň arzuwyn etdim. Çağamyň bolmagyny istedim. Hatta bu çamda da çağan jorap çygypady. Köp zat diledim dayda.
Dıhırolum çağaların oynadığını da daşından seyretmeyin idim. Bağlacığımın, bağlamın küçücük ellerini iskap oğşayın idim. Nusra'da yan yollaş. Sana gelin olmak istedim. Köpüzat izleptirmi daydı. Yeri, bana derdin aytacak değil mi? Gurrun verer ya zat değil. Mesele durmuşun bilen mağlı gerek. Neden bileyim? Erkek adam şeyle yağdaya düşönünü, mesele hükman ayal bolya. Yine durmuş mesele erkek adam şeyle tapdan düşürüyor. Sağ olun. Noş olsun. Sağ olun. Kitaplarda içki akıl bolup, öňüni büwütleýän zat diýip hasaplaýarlar. Haçanla içenne adam tizleşmesine tizleşýä bolýuny nire gidip näme geplemelligine bilen ok. Ähli yamanlyklaryň fakasy, damçasy içine gitdigi bolany ilki aklyny ýitirýär, soňam güräleň silýaly bolwakya. Bir goşguda aýdypdyrlar. Özüne gowdurny diýen emma yamanlyk golaýlaşmaz diýen adam içkini eň terp bolan soň ýylygyny hemme güne baş goşupdyr. Kelläň durlaýandyr diýerler. Ýöne inanma, ýok inanma. Derdiň ýamanyna bulaşypsyň, çykyp bilmän şo taýda garp bolardyň. Näme bolanyna düşünmerdim. Arasalygyny gorap saklasyn. Ýolumyzdaky çukurlar apaýdan görünsin. Yani haram olan için, son üçinem hiç içmem. Şäherden doglan ýaly bolsaň, şähtin açyk bolar. Bol. Yer bolla. Nire dedin hıyal. Sen nire de. Kalk. Gider ýaly yer tapmadım. Sen ýanyňa geldim. Kim näme diýse diýbersin. Sen men kakamsın. Bundan soň kime ananaýyn? Kime dayanaýyn? Men görýänmi? Senem görýänmi? Görýän agam. Nerede näme işleýäňiz? Hiç saat ýöne aýlanyp ber. Barın özüňize gonamçylykdan başga yer tapyň. Barın uraň. Ştaýdy sizi görmän. Biz näme etdik ay? Barın uraň. Gaharmy ýetirmeýän. Barın. Bolýa, ha bolýa. Uraň ştaýdan çykyň. Ne diýän? Bolýa, biz gidip barýas. Salam aleykum Ömer ağa. Aleyküm salam oğullar. Eýgilik mi? Bizi näme üçin çağırdyň? Bir mesele öz çykdymy? Size bir işim düştü. Men gowşa dinleň. Siz şu ýeri gördüňizmi? Ýok. Ýok görmedik. Ýok agam görmedik. Ýok görmedik agam. Maňa şonu tapman kömekleşermisiňiz? Gep gutarda agam dilim gürlese Kim o bolýar. agam näme şunu diýen? Oň ady Hyal. Hyalsyny Arif Tutfanyň ýokarky gatyna göçenler.
Bu şol altınçılar mı? Owo, gitmäge ýeri ýok. Betbagçyla uçuran bolmak mahmal. Her hyzat bolup bilýär. Özüňden bilýärsiň, şu töwerekden başlan. Bolýarmy? Bolyağım. Şonu ma tap berin. Bolyağım. Arkaýyn bol. Hudaýyň haqqy üçin tapyň. Bolyağım. Barın habarlaşar. Ana olanlar gözleýän onda.